Dünyada eng kiçik haywan haýsydyr diýip pikir etdiňizmi? Dünyadaky käbir haywanlar bilseňizden hem kiçik bolup bilýär. O haywanlar şeýle kiçik bolarlygy sebäpli Guinness Rekordlar kitabyna girmegi başardyr. Eger videomu halasaňyz like basyp we videonu dostlaryňyz bilen emoda Instagramda paýlaşyp we kanalyma abone bolup maňa kömek edip bilersiňiz. Hany gelin videomu geçelim. Dünýäniň eng kiçik tawşany diýip bilinýän tawşanlar ören kiçik. Ortaça ulluklary 22-27 cm aralygynda bolup, agram bolsa 500 gramdan azdyr. Dünýäniň eng kiçik aty diýilip bilinýän miniatur atly bu atlar 2006 ýylynda dünýäniň eng kiçik aty diýilip aýdyldy. Bu atyň boyu 41 cm bolup, Guinness Rekordlar kitabyna girmegi başardyr. Bu sıçan dünýäniň eng kiçik sıçan diýilip aýdyldy. Bu sıçanyň boyu 4 cm bolup, agram bolsa 2 grama deňdir. Bu haywanlar yer ganatlaryň bir görnüşi bolup, dünýäniň eng kiçik yer ganaty diýilip adlandyryldy. Boyu 33 mm bolup, agram bolsa 2 grama deňdir. Owadan görnüşli bu pıştyl dünýäniň eng kiçik pıştyl diýip adlandyryldy. Bu pıştylyň boyu 7 cm deňdir. Bir garynjanyň ullugyna gurbaganyň bardygını bilýärdiňizmi? Dünýäniň eng kiçik gurbagy diýilip adlandyrylýan bu gurbagalar Guinness Rekordlar kitabyna girmegi başardyr. Onuň boyu 7 mm deňdir. Dünýäniň eng kiçik ýylany diýilip adlandyrylýan bu ýylanlar şeýle kiçik bolan üçin olar rekordlar kitabyna giripdir. Käbir gurçuklar bu ýylandan uly bolup durýar. Boyu bolsa 18 cm deňdir we inçedir. Videonu görýäniňiz üçin sag bolun. Şular ýaly videolary köp goýmagymy isleýän bolsaňyz, video like basyp kanalyma abone bolup bilersiňiz. Indiki videomda görüşýänçe hoş, sag bolun.